Ýene bir sorag şi, Allah Taala hemme zatlary ýaradan özi. Hiç zat ýokka Allah Taala barmyşdyk. Oşa döwründe hemme zat ýaradan şol, osam hiç zat ýok bolsa, şo wagt Hudaý Taala niräk jaýlaşdy diýipdir-de. Hudaý Taala hemme zat ýaradan özi. Arş bar, kürsi bar, hemme zat bar. Hop, Hudaý Taala şo wagt niräk jaýlaşypdyr diýip, bu sorag menden soramaly hakykatynda. Bu sorag şol men selefi diýip berle bar. Hudaý Taala arşyň üstünde diýýärler olar. Ony şolardan soramaly. Biziň imanymyz şi, Allah Taala hemme ýerde bar. Mowjudun bila mekan. Hemme ýerde bar, Hudaý Taala mekan ýok. Mekansyz bir zat. Istewa alel arş biz imanymyz bar. Emma onda mana näme, maksat näme biz bilmeýäs. Allah teberek we taala öz Kuranynda özüni porum-porum edip aýdypdyr. Istewa alel arş ýedi ýerde gelipdir. Fe eýnemâ tuwellû fethemme wejhullah, Nirä dolansaňyz, men şo zada bar diýipdir Hudaý Tagalaň özi. Ve huve ma'akum eýnemâ kânû, Şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýipdir. Mâ yekûnu min nejwâ selâsetin, Üç bolup gulaklaşyp gepleşýän nädersiňiz, illâ huve râbi'uhum, Meger Allah siziň dördünjiňiz diýýär. Ve lâ hamsetin, Bäş bolup gulaklaşyp gepleşýän nädersiňiz, Illa huwa sadisuhum ýöne Allah siziň altynjyňyz. We la adna min zalik mundan az bolsun we la ekser mundan köp bolsun. We huwa ma'ahum eýnema kanu şol Allah şolar bilen her ýerde bolsaňyz Allah men siz bilen bar diýipdi. Ondan şu taýdan o sorag şo men selefi diýip berlen soramaly ki Allah Taala arşyň üstünde diýende bilýäň. Aýatlar bar Kuranda ki Hudaý Taalanyň hemme zatdan beýikligi, depedeligi belli bolýar. Başga-da aýatlar bar Hudaý Taala niret dolansaň şeýleligi belli bolýar. Seýi Buharyda hadys gelýär. Pygamber Hudaý Taala mübarek sözi, Gybla garşy namaz okaýas, gybla garşy tüýkürme, öňünde Allah bar diýipdir. Biz Allah Taala imanymyz şeýle aýtşy ýaly. Eger Hudaý Taala hemme ýerde ýok bolýan bolsa, Kuranda Hudaý Taala la tudrikul absar, gözler Allany görübilmeýär diýýär-de. Eger arşyň üstünde bolsa, O şonda görmeli bolsa näme diýdiň bolýa arşyň üstüne arşdan arşy bamyň depesini görüp bilemizak biz. Hudaý Tagala ki Hudaý Kuranda şeý diýipdir siz gözleri görübilmeýä o şo ba bolansoň şeý diýipdir da şo. Düşündirip bilýämi aýdýan zadym? La tudrikul absar. Gözler Allany görübilmeýä diýýär. Hudaý Tagala eger her ýerde bolmasa şeý diýmekliginiň manasy bar musulman doganlarym. Onsoň şu taýdan Allah Jelle Jelaluhu jisimden Haýsy bir zady gümenden, men la tarahul uýun, gözler ony görülmeýär, we la tuhalituz zunun, akyldan, wehimden, gümenden göňde, we la ýasifuhul wasifun, oňa näform diýip bolmaýar, we la tugaýru hawadis, älem-jahanyň bolup duran ony üýtgetmeýär, we la ýagşat dawar, dünýede bolup duran zatlar ony gorkuzmaýar hiç bir zat, şu şeýle bir zaty ki özüne Allahus Samat diýipdir, hiç kime muhtaç däl, lem ýelit men hiç zat dogramak diýipdir, Bollyny şu wagtda bolupdy, Welem ýulet, men dogrulamok diýipdir, Awalda men bar diýipdir, Welem ýekun lehu kufuwen ahad, hiç kim şo Allaha meňzeş däl diýipdir. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl, Allah jelle jelaluha, biz şo zat haka imanym bar, imanymyz bar, şoňa öz aýtşy ýaljak iman getirmeli. Ha, ol arşyň üstünde jaýlaşmaklyk bir bir hissi bir zat bir, şudaýna bir Şu bir jismi bar-da, şuny jaýlaşýar-da şu bir ýeri. Allah Jelle Jelaluhu bu zatlardan külden päk. Şu ýerde aýtşy ýalak, Nu'minu bimujerril elfaz, Kuranda, hadysda ne form gelen bolsa şo form iman edýäs, la keýfe we la magna, ne formlukda ýok, ne jyrtda ýok, mana-da ýok, bermeýäs ýene mana. Terjime et diýýäs, Ýedullah, Allaň elinde diýýäs. Terjime et diýýäs, ýene mana bermeýäs. Ýetden mana näme, bilmeýäs. Öz aýdanyna görä iman getirýäs ýene. Hawa şo form.